Audio Jungle. Gudalardan gelen myhmanlarymyz, ýene-de gardaş oglan-gyzlary edýän hemmejämiz ýaşlarymyzyň başyna halka bolaly. Goşagyň ýaly bileje boluň. Bagtyňyz daş ýaryp ýaýrasyn dünýe. Goý tebigat gujak-gujak gül ýygyp, gutlasyn aşygy, magşugy bile. Elmydam söýgimiz bir bolup galsyn. Gözleriňiz ogryn-ogryn gözleşsin. Aýly gijeler deň parlak ýyldyzlar bagtyňyz barada syrly sözleşsin. Owadan ýaşlaryňyz bagtly bolmagyňyzy arzuw edýäris. Aýsolmaz jigim agyr wagtyň bolsun. Döwlet akga ojagyňyzda toý bolsun. Ömrümi saňa bagladym bu gün Dünýä buşlap bagtyny aldyň öýüme gelin Bagtymy senden aldym gel janym Aşyk aýdyň sen meniň Ömürlik bagtym ýarym Asmana goşun meni Sen ýürekdeşim meniň Ömrümi saňa bagladym Gel syrdaşym meniň Asmana guşum meniň Sen ýürekdeşim meniň Ömrümi saňa bagladym Gel syrdaşym meniň. Şu Garşylaýan günleri Ýesirlik gülkiňe Gowşuraýan gülleri Diýarym sensiň dünýede barym Tapdym sende bagtymy Olmaz sensiz ýerim Asmana guşum meniň Sen ýürekdeşim meniň Ömrümi saňa bagladym Gel syrdaşym meniň Asmana guşum meniň Sen ýürekdeşim meniň Ömrümi saňa bagladym Gel syrdaşym meniň Asmana guşum meniň Sen ýürekdeşim meniň Ömrümi saňa bagladym Gel syrdaşym meniň Asmana guşum meniň Sen ýürekdeşim meniň Ömrümi saňa bagladym Gel syrdaşym meniň. Laky maňa nädip dur garaş Ýanym al meni boldy dünýede Laky maňa bu garaş Ýanym al meni boldy dünýede Ай, девушка, ай, девушка, скажи, ты своя подружка. Я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Ай-яй-яй-яй, девушка, скажи, ты своя подружка. Я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Hormatly myhmanlarymyz, toýumyzyň hormatly toý märekesi hemme janyň toýuňyzda gaýtsyn. Bagt toýuny toýlaýan mähriban jigimiz ene Aýsolmaz jigimiziň şatlykly pursady dabaraly bagt toýy tutulyp otyr. Aýsolmaz jigim bagt toýuňy gutlamaklyk üçin şu ýanda toýumyzyň iň soňky gutlagçylary döwlet ojagymyzda düýnden bäri hyzmat edýän Hormatly goňşular, goňşy gelnejelerimiz, goňşy agalarymyz, goňşy gyzlarymyz bar. Uly hormat bilen goňşular hemmejaňyzy atlaryňyzy agzap durmazdan agzybirlik bilen toý mikrofonymyzyň başyna çagyrýan, öz ornuňyza gelip toý gutlamagyňyzy haýyş edýän. Goňşular geleliň. Aýsolmaza ýürekden arzuw aýdalyň, toý gutlalyň. Uly hormat bilen Döwlet akgaň ojagynda toýlanýan mähriban jigimize bagt diläliň. Uly hormat bilen goňşulara nobaty geçirýäs. Menden bäri hyzmat edýän hormatly goňşular, goňşy gelnejeler, goňşy gyzlarymyz. Baş üstüne. Aýsolmaz, baldyzym bagtly bol. Ähli goňşy ýeňňeleriň adyndan gutlaýar, bagtly bol. Sag boluň goňşular, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, Döwlet akgaň ojagynda, Sülgün enejaň ojagynda diňe toý bolsun. Aýsolmaz jigim bagtly durmuşda agzybir ýaşamagyňy arzuwlap, sözümiň ahyrynda ýene bir gezek toparymyzyň adyndan hyzmat edýän bagşy-sazandar ýigitlerimiziň adyndan dabaraly bagt toýuňy ojagyňyzda gelejekde ýatlap göreriňiz ýaly ýadygärlik Surata düşürýän suratçy jigimiz Baýmuhammediň adyndan şatlykly pursadyňyzy ojagyňyzda gelejekde ýatlap göreriňiz ýaly ýadygärlik lentasyna düşürýän kameraçy jigimiz Gurbanjanyň adyndan hyzmat edýän birnäçe agalarymyzyň gelnejelerimiziň adyndan ýüregimden gutlaýan Aýsolmaz bagtly bolmagyňy arzuw edýän Alnyň bagtyň bolsun Allajan ýörejek ýollaryň aýdyň bolsun Ertir gadam basjak ojagyňda söýen ýigidiň bilen bagtly durmuşda agzybirje döwran sürmek saňa nesip etsin. Yrsgalyň döwletiň öňüňde ýöräp, söýen ýigidiň bilen agzybirje ýaşaşyp, özüň bilen giden bir yrsgal, döwlet, bagt elten gelinlerden bolmagyňy arzuw edýän. Şonda mähriban adamlar, hormatly myhmanlar, toýumyza gatnaşýan toý märekämiz Aýsolmazyň hormatly daýylary, daýzalary, agalary, gelnejeleri, dogan-garyndaşlary, hyzmat edýän hormatly goňşularymyz. Şonda Aýsolmazyň bagt toýuny hasam bir şowhunly alyp gitmeklik üçin toý eýelerimiz ýörite ýaryş yglan edip otyr, tans ýaryşy. Goňşular biremizem çetde durmaly däl, her kim öz pary bilen jübüt-jübütden arzuw aýdan klasdaşlar, joralar, kursdaşlar, goňşular, daýylar, daýzalar, agalar, gelnejeler hersinden bir jübüt tans meýdançamyza tansa geleliň. Sülgün neje, ojagyňyzda toý bolsun! Sülgün neje, çagajyklaň rahadyny görmek Döwlet akga bilen size nesip etsin ine Oguljan jigimiz basym okuw gurajak Oguljan işiň ileri bolsun Allajan okuwyňy sag amanja gutaryp ojagyňa dolanyp toýlar toýlamak saňada nesip etsin Döwlet akga toýlar gutly bolsun. Tansçylarymyz taýýarmy? Her kim paryny tapdymy? Aýsolmaz Aýsolmaz bäri gel jigim gel ýanyma. Şahana goňşular, daýzalar, klasdaş oglanlar, klasdaş gyzlar sizem çagyrýar jübüt-jübütden. Öz ornuňyzda geleliň bagşylarymyz siziň isleg bildirýän sazlaryňyzy yzly-yzyna ýerine ýetirip bererler. Aýdym-sazyň dowamynda tansdan çykman tans oýnana toý eýeleriniň adyndan owadan sowgatlar bar. Aýsolmaz jigimiz bilen Şaýat jorasyny ýanymyza çagyrýas. Aýsolmazyň bagt toýuny gutlamaklyk üçin Şaýat jorasy Arzuw jigimize-de nobaty geçirýär. Arzuwjan gel jigim. Aýsolmaz bagtly bol bagtly ýaşa. Şuny böldürip geliň. Boldumy? Arzuwjan, arzuwlaň hasyl bolsun, mertebäň belent bolsun. Aýsolmaz jigim bagtly bolmagyňy arzuwlap, uly hormat bilen bagşylarymyza nobaty geçirýäs. Bagşylar tansçylarymyzyň isleg bildirýän sazlaryny yzly-yzyna ýerine ýetirip bereliň. Galanlarymyz bir ara süýşeliň. Galanlarymyz tans oýnalyň, her kim öz sary bilen. Berekella, tansçylarymyz, ýigitlerimiz her ýyl duran ýeriňizde duralyň, tüweleme, hemmejaňyza sag bolsun aýdýan, janyňyz sag bolsun, tüweleme deriňizi baryny akdyrdyňyz. Daýzalarymyz, doganlarymyz, ýegenlerimiz, aýratynlykda-da jigilerimize sag bolsun aýdýas. Şu ýanda Ine, Aýsolmaz jigimiziň bagt toýuny bir hasam bir şowhunly alyp gitmeklik üçin toý eýelerimiz ýaryş yglan etdi. Şul ýaryşda-da bagşylarymyzyň goýberen sazyna görä tans eden iň ökde tansçymyz Ak ýalykly ýegenler bilen jigimizi çagyrýas. Tumar bilen Dünýäni çagyrýas. Gezegini 20 manat pul baýragy bilen sylaglaýas. Aýsolmazyň özüniň elinden sowgadyňyzy alarsyňyz. Sowgadyňyz gutly bolsun jigilerimiz. Ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Indi her sazyň özüne görä herekedini edip tans oýnan jigilerimiz Ýakupjan bilen Perhady ýanymyza çagyrýar. On manat pul baýragy bilen sylaglaýar. Jigilerimiz janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Indi sowgat almaklyk üçin Şemşat bilen Jumanýazy ýanymyza çagyrýar. Ýok, ine şu ak köýnekli. Sary bilen. Ýegenleri ýanymyza çagyrýar. Ýöne bölüşmeli. Bölüşmeli ýegenler. Indi kim galdy? Jumanýaz bilen Şemşady ýanymyza çagyrýas. Obadaşlarymyz geliň. Sowgadyňyzy alyp gideliň. Sowgadyňyz gutly bolsun. Janyňyz sag bolsun. Döwlet akgaň ojagynda indiki toýlarda mundanam gowy tans oýnaň. Indi şu ýanda kiçijik jigilerimiz bar, körpeje jigilerimiz. Rüstem bilen Atajany Häzir biriňiziň bäş manzyňyz geljek. Boldumy? Sowgatlaryňyz gutly bolsun, düşümli bolsun, toýly sowgat bolsun. Döwlet akgaň ojagynda, Sülgün ennejäň ojagynda diňe toýly günlerde nesibäňiz bolsun. Ömrüňiz uzak bolsun, Aýsolmaz jigim, bagtly bol. Toparymyzyň adyndan ýene bir gezek saňa ýürekden bagt arzuw edýän. Allajan diplomyňam gutly bolsun, çöreklisi bolsun, yrsgallysy bolsun. Ertir gadam basjak ojagyňda üstünlikler hemraň bolsun. Diňe ümzügiň öňe bolsun. Kesbiňden bereket tapyp, baran ojagyňa bal bolup garyl, ýag bolup siňip git. Söýen ýigidiň bilen agzybirje döwran sürmek size nesip etsin Allajan. Il içinde ogully-gyzly, yrsgally, döwletli, agzybir bir maşgalaňyz bolsun. Indi mähribanlar ýaryş däl. Hemmejämiz tans oýnalyň, aýdym-sazlaň dowamynda bagt toýun toýlaýan jigimize ak ýol, ak bagt arzuw edip, durmuş ýoluna ugratmagyňyzy toý eýelerinden haýyş edip, bagşylarymyza nobaty geçirýäs. Baş arzuwlar hemme ýerde meňzeşdir. Sag bolsun ählimiziň janymyz. Arassa ýaşalyň agzybirlikde mähribanlar uzak bolsun ýaşyňyz. Tüýni günden tüsse çyksyn gapylaň gapylarymyz açylyp ýapylyp dursun. Diňe gowy zady arzuw edeliň başga zadyň bir alajy tapylar. Ýaşlarymyz bagtly boluň bagşylarymyz Uly hormat bilen nobat siziňki. Gaşlaryma çalyp galamym, Almady ol meniň salamym. Gaşlaryma çalyp galamym, Almady ol meniň salamym. Söý oduny salyp başyma, Söý oduny salyp başyma, Rehm eýle juwan ýaşyma, Rehm eýle juwan ýaşyma. Söýdüm ol gözeli, Söýmedim gözeli, Söýdüm şol gözeli, Şoňa düzdüm gazaly. Söýdüm ol gözeli, Söýmedim gözeli, Söýdüm şol gözeli, Şoňa düzdüm gazaly. Sürme çalyp gyýma gaşyna, Joralaryn alyp daşyna. Sürme çalyp gyýma gaşyna, Joralaryn alyp daşyna. Söý oduny salyp başyma, Söý oduny salyp başyma, Rehm eýle juwan ýaşyma, Rehm eýle juwan ýaşyma. Söýdüm bir gözeli, söýmedim gözeli, Söýdüm şol gözeli, şoňa düzdüm gazaly. Söýdüm bir gözeli, söýmedim gözeli, Söýdüm şol gözeli, şoňa düzdüm gazaly. Ilkinji nokat kom. Iň bir Allahym aý guşy, Kalba ylham salan gyzym. Başym täji göwnüm hoşy, Şirin aýdym gazal gyzym. Aýym gyzym meniň gyzym. Ýyllar ýüwrüp barşy bilen, Bagtdan bolsun durşy bilen, Bir täsin ýylgyryşy bilen, Mährimizi alan gyzym, Meniň gyzym, Aýym gyzym. Meňzäp günüň şöhlesine, Meňzäp dagyň çeşmesine, Ojagymyň rehmetine, Göýä Hakdan habar gyzym. Aýym gyzym, meniň gyzym. Sensiň dünýämi ýat eden, Seň bilen dogdum täzeden. Ömrümi ylham sazy deý, Owaz eýläp çalan gyzym, Meniň gyzym, Aýym gyzym. Jennetden iberilen gülsüň, Ykbalyň güllesin gülsün. Gülüňde mydam görünsün, Arzuw-umyt, ynam gyzym, Meniň gyzym, Aýym gyzym. Meniň gyzym, meniň gyzym. Hemmeler bu äleme bagt üçin inýärler. Hiç bir ynsan bolsa oňa ýekelikde ýetmeýär. Bagtyň ilkinji basgançaklaryna mähriban käbäm, eziz kyblam dyrmaşdyrdy. Olaň gözleriniň nury ömür ýolumda öçmejek çyrag boldy. Bu gün bolsa, mähribanlarymyň söýgüsinden dörän mukaddes ojagyndan ýüregimde täze çyrag ýakan ynsanyň hatyrasyna bagt gözýaşlary bilen durmuş ýoluny ätlemeli günüm. Toýuňyz toýa ulaşsyn. Bagtyňa her gün gül açsyn. Bu söýgiň derýasynda Batmasyn gämisi yşgyň. Boluň goşa gumry ýaly, Durmuşdan gazanyň many. Söýgiň ýoly bagtyň ýoly, Ýollaryňyz açyk bolsun. Boluň goşa gumry ýaly, Durmuşdan gazanyň many. Söýgiň ýoly bagtyň ýoly, Ýollaryňyz Açyk bolsun Ýyldyzlar duşurdy bu gün Bezeg berýär asmanyma Söýüň. Ýürekden söýüň Aşyklar bir-biriňizi Şatlyk gülki bezesin Bagt bolup öýlerňizi. Bu gün gyzym bagt ýoluna ugradýas. Arzuwymyz mydam gülüp gezmegiň. Ene-ataňa şondan artyk gerek däl, bize bagt, seň bagtly bolmagyň. Ilkinji nokat kom. Siziň her sözüňiz derdime derman Bu ýüregimde siz mydam mähriban Goradyňyz meni ýelleri dözmän Ejem hem kakam, ejem hem kakam Öwretdiňiz durmuşyň garasyn agyn Açyldy siz bilen hemişe ýörän ýolum Başym egip bolýan size minnetdar Ejem hem kakam, Ejem hem kakam Mähribanlarym Siz bilen ýolum ýagty Mähribanlarym Siz bilen tapdym bagty Mähribanlarym Jana janlarym Ejem hem kakam Ejem hem kakam Mähribanlarym Siz bilen ýolum ýagty Mähribanlarym Siz bilen tapdym bagty Mähribanlarym Jana janlarym Ejem hem kakam Ejem hem kakam. Elmydama gorar doga-dilegiňiz, Ýüregmi diňledi çytman ýüzüňiz. Bu gün meni bagtyma ýollaýaňyz, Berip ak pata Ejem hem kakam Öwretdiňiz durmuşyň garasyn agyn Açyldy siz bilen hemişe ýörän ýolum Başym egip bolýan size minnetdar Ejem hem kakam, ejem hem kakam Mähribanlarym.